İşleme üçin ruhsatnamasy bolan Türkmenistan watandaşlary Türkiýeden deport edildiler. 12 sentýabrdan Istanbuldan Türkmenistana giden türkmen watandaşlarynyň ählisiniň deport edilendigi habar berilýär. Hatda işleme üçin ruhsatnamasy bolan adamlar hem şol uçar saparynda deport edilipdir. Aýdylmagyna görä işleme üçin ruhsatnamasy bolup wagtlançy Türkmenistana çağalarynyň durmuş toýuna gidip barýan we ýene de şoňa meňzeş sebäpler bilen ýurda baryp gysga wagtdan soň Türkiýe dolanmak niýeti bilen Türkmenistana giden ýolagçylaryň ählisiniň deport edilendigini ziyan çekenler habar berdi. Ruhsatnamasy bolmagyna garamazdan deport edilen adamlar gıykalyk çykardylar we sebäbini bilmek istediler. Pasport kontrolundaky wezipeli şahys siziň hemmäňizi deport etmegimizi siziň hökümetiňiz isledi diýip düşündürüş beripdir. Türkiýede gezmek üçin ruhsatnamasy bolan adamlaryň deport bolandyklary maglumatyny almagynyň netijesinde ýurda gitmek isleglerinden 100 euronduklarını aýdyp Istanbul Howa menzilinden daşar çykmakçy boldular. Emma wakanyň bolan ýerine baran polisiýa adamlary zor bilen uçara mindirendigini habar berildi. Minmek islemeýänleri taýak zory bilen mindirjekdiklerini, polisiýa agzy bilen şol ýerdäki çäresiz ýananlara haýwat atylandygy habar berildi. Deport edilenlerin arasında gaçgak ýagdaýda tutulanlar hem bardy. Görnüşe görä Türkiýeden Türkmenistana deport işleri uly meşberden başlan bolup biler.